Kadıdan adamlar sizler inha akvapel bilen şayat oldunuz. Täsirinem maşina aynanın näkili aynasına näkili täsir etýänini sen etdiňiz. Indiki bizim görkezjek produktamyzyň ady Neverwet Rust-Oleum kompaniýasynyň adynyň. Bu Amerikan özünden çykýan. Neverwet demek inglizçe hiç açını höl olmayan, höl etmeyen ergin demek adlandyrylýar. Bäde outdoor fabrik diýilen wagtynda luboy ne görüşüňiz ýaly köşe, eşiňe, kreslolaryňa bir güzäňizde, isläs adyňyzda da sepişdirip su ergin ketçup diýdi, zat diýdi, çağlar bilen esasy niýetlenen diýdi, çağlar şuňaly apyzarak arasa olmasalar näme? Ene eje üçin niýetlenen zat eşikleriniz hapalanmayan, berip durýar we ýumam gerekken. Tähimmi? Şu zat üstüne sepilen zatyň sepilen ýerin üstüne zat goýsaň, sepseň aýryp durýar. Endi kedekde bu hökman suratyny munyň eksperiment hökmünde görkezersiz.